Karun diýenler kim? Hafyzy Towrat. Musulmanmyş diýýär şo. Emma maly şoň derdine degmäpdir. Inne Karuna kana min kawmi Musa febaga aleyhim. Musa aleyhisselamyň kowmundan. Öz şol dogan oglany Hafyzy Towrat, indi şu wagt Hafyzy Kuran bolşy ýaly. Osam ol Musa aleyhisselamyň kowmunyň içinde ýaşap gezip ýör. Namaz jaýynda, namaz jemaat jaýynda, saňa diýsem haýyr-hesenaty jaýynda. Ha, oglan şoň hejaby jaýynda, hemme zat jaýynda, emma Allah tarapdan zekatyň hokmy indi diýýär. Wagty ki zekatyň hokmy inende, ýaňky Garun bir 40 şäheri gyzyldan dolduran Garun, gözi gumdan doldy, maldan dolmady, şu nebsine agyr degipdir ştada. Nebsine agyr degip diýe ýol oýnady diýe. O, bu muny gör sen. Bardy diýe başa baýlaň arasynda, muny görýäňmi Musaň aýdyp beren gürrüňini gördi. Bu awwala namaz diýdi, biz okydyk, arada diýdi, biz tutduk, hejap diýdi, bolýar diýdik. Hawa, haýyr-hesenat oňa bolýar, oňa-da ýok diýip durmadyk. Näme diýse biz teýýar, Allaň ýolunda jihad etmeli, muňa-da teýýar. Indi bu malymyzy aljak bolýar diýip. Malymyzy almaly, hawa, maldan zekat bermeli. Bolmaýar, bolmaýar, näme etmeli? Onda bir ýol oýnaýly diýdiler diýip. Näme ýol oýnaýly? Onda bir däne teleke zenana tetmi etdi diýip. Kän pul berdi diýip. Kesen gel, inälekem bizi kiçek Musaň üstüne. Musaň ýanyna baryp, Oňa biz aýdarys, şeýle-şeýle sen gel, ýagny Beni Israiliň kowumyna halaldan, haramdan Allanyň ahkamatlaryny aýt, oňam sen şo tada barar, barar, gürrüň niräk barar? Hokmy zyna barar. Zyna, bir adam zyna etdi, erkek bolsa, heleý bolsa, o-da öýlenen bolsa, o-da satylan bolsa, şony daşlap öldürmeli. Kuranda-da höküm şo, Towratda-da höküm şomyşdy. Oňam şoňa baranda biz, eý Musa, sen özüň näme? Sen eden bolsaň näme, o-da men eden bolsam, men-de şeýtmeli, sen şonda zenana turarsyň, şaýatçylyk berersiň, sen şonda sen şeýle etdik diýip aýdarsyň diýipdir. O zenany razy edipdirler. Şondan Musa, ýa Garun diýe geldi diýe Musa aleyhisselam ýanyna. Esselamu aleýkum, dogan oglan da ol Musa aleyhisselam nämeden habar bar? Ýürekden kimiň habary bar? Ýeke bir Allanyň habary bar. Siz aýally ogullar gabatdan dykgat ediň. O-da şu pygamber şi. Musa aleyhisselam ýürekden habary ýok. Garun gelip du, hyýanat etjek bolupdy. Oň şu işan heýle näce habar bolmaşy? Porhanlygyň näce habar bolmasy? Ýalan gürrüň şi. Bir adama biz etigat etsek ki, şu ýürekdäkini bilýä, basyrgyly ýatan zady bilýä, şi Kuranyň agydasyna ters, eýniki Kurany inkar eden ýalak şi. Hadysda-da gelýär, Men ata, men ata arrafan, ew kahinen, her kimi ki bir şi basyrgyly ýatan zatlary bilýä diýip, şo jüre meňzeş adamlaryň ýanyna barsa, Näme diýýär? Fekad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şu Kurany ki Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem inipdir. Şol adamy ki şufurum porhallaň ýanyna, şufurum bolar bolmaz inşallaň ýanyna baryp-da, şu etigat bar ki hawa şu basyl zady bilýär, ýiten zady tapylýar, tapýar, ýene bir zat etýär. Şol şu Kurany inkar eden adam şu diýipdir. O näme diýip? Şoň Kuran aýdypdy, pygamberler hem ýürekden habary ýok. Kimiň ýürekden habary bar? Bir Allanyň habary bar. Bardy diýýär Karun, şeýle-şeýle. Dogan oglan, tagam atydyň, o Beni Israillere sen Allanyň hökümini aýtjak dälmi? Aýtma bolsa aýdaýdy. Tamam Beni Israilleri üýşürdi diýýär. Musa aleyhisselam Allah taala ahkamatyny aýtmany durdy, aýtmany durdy. Ta geldi hökmi zyna diýýär. Şeýle-şeýle her kim zyna atsa, Allanyň hökmi şeý, satygly bolsa, öýlenigli bolsa, ki şony daşlap öldürmeli. Hem Garun derrew zaňa galdy. Ýa Musa, höküm şumy? Hawa höküm şi. Onda sen eden bolsaň näme diýdi. Men, men eden bolsam, meni daşlamaly diýip durdy. Pygamber hak gepleýär. Men, men eden bolsam, ony, ony sen eden bolsaň şeýlemi o? Nauzbillah, şo jemde pygamberiň sen edipdirsiň kim diýdi. Musa sen kime diýýäň? Maňa diýýäň ho, men edipdirin, kim aýtýar? Tur diýdi ýaň. Zenan turdy, geldi öwe. Şaýatçylyk ber diýdi Garun oňa. Musa sen etek düşüp, gaty bir gazap bilen näme diýýäň sen diýdi. Gasam ber sorady diýdi. Näme diýýäň sen diýdi. O zenanyň emmana sandyrak düşüp, onda diýdi, Şula meni tetmi etdiler. Pula alladylar, ýa Musa, seniň aleýhiňe şahadat bermeli etdiler diýdi. Musa aýtsam, gaty bir gaharjaň, gyzym tyrak adamyşdyk, tapba ýeri ýapyşdy sejde Alla. Ýa Alla, gözle bulary, seniň kelimiň bilen näme etýärler? Seniň pygamberiň abraýy bilen näme etýärler? Alla tarapdan wahyý geldi diýdi. Ýa Musa, ýer seniň ygtyýaryňda. Näme etjek bolsaň et aga. Näme höküm diý ýere seň diýeniňi etjek. Şondan Garunyň özi tamam daş-töwerekleri, tamam maly-mülki Allanyň emri bilen şu taýda Musa aleyhisselam çek ýere diýýär. Çekdi diýýär, gelýär topuga jan çekmän durýarlar. Ýamaşlady Musa hem çek diýip diýýär. Diri geldi, haýyş, temenna, lap gözlerinden ýaş döküp, Eý, jan Musa, bagyşla, iştiba etdik. Galat etdik, öwürläp etmäýli. Sen bizi muaf et. Çek diýdi diýýär Musa aleyhisselam. Geldi gursaga. Ýer hemmesi çekip barýar. Ýamaşjadan çek diýdi diýýär. Jan, haýyş bokurdaga geldi diýýär. Jan Musa, geçä sen. Ýer çekip barýar. Musa aleyhisselam, çek ýere diýdi. Şo çeken musulman dogan. Ta ebedül ebed betbagt boldy özleri. Kim şola? Ady musulman. Oňa Allah tarapdan wahyý geldi, ýa Musa diýdi. Bular senden kömek islediler. Meniň yzzatym bilen kasam diýdi Allah, eger şular menden kömek islän bolsa, men şulary maaf ederdim diýdi. Allah nägadar mähriban zat. Allah mähriban, emma haçana çenli jan bokuda gelýänçä, şu dünýeden gitýänçä, indi Allah Taala Towratda Garuna rehmet etmeýär indi. Indi Allah Taala Garunyň daş-töweregindäkilere rehmet etmeýär. Indi Ferowna rehmet etmeýär. Rehmet etmeklik haçana çenli şu bokurdaga çenli. Pes görde şu ady musulman Garun, hafyzy Towrat Garun, şu günki gün Kuran Towrata amal etmäpdir, Towratyň bir hökmüni inkar edipdir. Şuny Allah Taala ebedil ebed cehenneme oklatýarmy? Maňa saňa-da bir ulakan ders şu Kuranyň aýtýan dastanlary ki adyň musulman bolup Kurany inkar etsek, Kuranyň haýsy bir zadyny inkar etsek, aý şeýle bir zat bolarmy? Lagyl edibilmeýäň. Nefsiňe heniz birilmändiň näme? Dogrusy şu diýip. Şuny etmeli. Inäreken bolsa erkek adamlaryň sakgaly şi Allanyň bizi erkeklere beren zynaty, ulakan saçlar-da siz zenanlara berlen zynat. Erkeklerde sakgal bolmaly, zenanlarda ulakan saç bolmaly. Erkek adamyň sakgalyny bir tutumdan ezapasyny kesmeklige ejaza bar. Zenanlaryň saçyny bir hiç ondan kesmeklige ejaza ýok. Megeriňki Mekgä gidende bir şunýaja kesmeklige ejaza bar. Ýa bärde muhura bir zat düşüpdi baraky bir hazyk, mutahassyz tebip sen bir şunýaja kesam ol diýse, hä onda bir şunýaly haça aýdan hetine gonjaýşy bar. Emma ondan izafa men adamym gowy görýär, falan adamym dessur berýär, falan etýär. Seň ol kiçi taňryň, uly taňryň aýtýanyny gözlemeli. Şoň aýdanyna jur gelse, onda şony kesmäne ejaza bar. Otam şu taýdan maňa saňa şu bir ulakan ders. Näme ki, ady musulmançylyk bilen bolmaýar. Kuranyň, Resulullahyň sünnetiniň haýsy birini edibilmeýäňmi? Hä, dogrusy şu diý. Doga ediň öz hakyňyzda. Dogrusy şu diýiň, doga ediň meň hakymda-da diýiň. Dogry şu diýiň, sakgaly goýmak pygamberiň sünneti. Emma şu gün şuny inkar edilse, şu hatar ýetir musulman dogan. Beter hatar ýetir.